salamat bar gyzyl közlü, keramat bar ýylçyr buzlu, bolýa bizi gyşda ýazdy, howa maýlap dursa, şatlyk görsek insanlarda, suw bol bolsun howdanlarda, bolýa ala meýdanlarda almanarlar güllap dursa. Salam, ähwan şagalar ezidin duşur. Biz size berk can saglyk okularyňyzda üstünlük arzu edýäris. Bize eşretli zamanan peşkeşlerin, gahrman arkadağımızın, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny arzulap, Asgabat teleýiliminiň şagalar we etkinçekler bölüm tarapyndan ýörüýte siziň üçin taýýarlanyp ýaýylma goýberlýän Bagtyyar çagalyk atly gepleşigimiziň nowatdaky sana başlaýas. Biz gepleşigimiziň bu gedek sanyny Asgabat binalar toplumyndaky çagalar oýun meýdançasyna ýazga geçirdik. Bu ýerde hem çagalar wagtyny şadyan we manil geçirmäne çalyşýarlar. Bizim bu ýere gelenjeklerimiziň şatlykly pursatlaryny we ýürek buýsançlaryny ýazga geçirdik. Mähwan çagalar etidin duşur. Bagtyyar çagalaryň ýerini ýetirmegine, aýdymdyr sazlaryna, olaryň ýürek buýsançlaryny tomoşa ederniseňiz, biziň gepleşigimizden daşlaşman, biziň bilen galyň. Oýun meýdançasyna gördüm bir çagalygy, mähriwan ejesiniň en aja balalygy. Aýlanyp ýör ýapşyp, ejesiniň elinden kizil edip gülýär ol, dur dökülýär dilinden. Ilkä tomoşa etdim, her hiljek oýnuny, soňam baryp çagany götürdüm men boýnuma. Oýun meýdançalarynyň goý köp bolsun çagasy, gülü oýnap şatlansyn bagtly döwrüň balasy. Mähwan çagalar etidin duşur. Gelin gepleşimiziň şu ýerine, bu ýere oýnamana gelen jigilerimiziň biri bilen tanışalyň. Salam, men Arslan ve Ayşe. Men şu gün doglanýanym 6 ýaşaýan. Men bolýa 46-njy çagalar Bagtyyar bagyna gatnaýaryn.
çağla bağına vaktimizi öğren hoş geçiriyoruz. Biz bir taraf vatanın olgunçasıyla elesi parahat bekliyordum. Birincecik bağlası sportu öğrensiyoruz. Sağdan bol ösörüz. Bilim terve alıp öne kadem basarız. Üstülle bilbilyali saylar saylak dilimiz bilmezsek dünyada açık aydın yolmaz. Edim sağ olsun bağımıza oynuyor. Ağzımda vatanımızın kucağından oynuyor. Parlak bakta bolluk eye karasızlık sayesinde yurdumuz bayram toya karasızlık sayesinde Türkmen bir maşgala durmuşumuz saydır balak arşagalya yılan karasızlık sayesinde kalbim cozi ben serim essettedir an derim güllaçya Türkmen yerim karasızlık sayesinde men size yine de bir koş kaydıp vereyim. Elbette. Ol howa filan. Bitap bollung diyar erkin kanat yayarsın. Avatarlık nurunu bu dünyada çayarsın. Bitaplık dostun doğanların ödeli. Hayranet yer diyarın bütün yerin yüzünü. Bitaplık atalan kayhasıdır pehmi. Merdanlara kuvancı edirlere rahmi. Ey bir taraf diyarın borcun hası uludur. Allah tesi özgenin öz Allah'tan yanıdır. Bir taraflık çözmeli, davara lisazeli. Aracısı soğuk kulak yılatmeli zazeli. Yolların aydın senin. Bir taraf Türkmenistan, her bunun aydın senin. Bir taraf Türkmenistan, arkası bari yağıp dur, ınskanma çoğup dur, anın doğup dur. Bir taraf Türkmenistan, yaşasın yaktuğunlar, iyiliğinin baktuğunlar, coşup bile goğunlar. Bir taraf Türkmenistan, vaktimizi şadiyan geçirmene, ahir şeyde dörötüp veriyen, arkada kahraman sevdamıza, köp sağ olsunlar aytiyaz.
insan has erki döwürlerde hem öz istek arzuwlaryny aýdym sazyň üstü bilen beýan etmek başarypdyr. Şonuň üçin hem aýdym saz sunaty insan durmuşynyň aýrylmaz bir böle bolup şu günlerimizde çeni gelip betipdir. Göz ýaşyny has erki döwürlerden alyp gaýdan bu ajaýyp aýdym saz sunaty häzirki wagtda bolsa toýdur bayramlarymyzyň beze bolup durýar. Kalby sungaty, gözelligi teşne halkymyz saz gurallarynyň hem birnäçe görnüşlerini döretipdirler. Şolaryň biri hem dutardyr. Gelin gepleşimiziň şu ýerine Asgabat şäher medeniýet müdürliginiň birinçi çagalyk sungat mektebinde dutar hünär boýunça okuýanjyklaryň biri bilen tanışalyň. Men Asgabat şäher medeniýet müdürliginiň birinçi çagalyk sungat mektebiniň okuwçysy Cagalyk Gurbanhamedowa. Men ol çagalyk sungat mektebinde dutar hünär boýunça okuýarym. Dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saz çalmak we başçylyk sungaty hem UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli sanawyna girildi. Bu bolsa biz Bagtyyar nesillerde hem uly bu ýsanç duýgusyny döretdi. Men hem Taýra dutar diýen aýdymy aýdyp öwrendim. Ol goja senetgar Baba Gammaryň mähir ihlasyndan dören dutarym. Şöhratly geçmişim hem de şuwunym ol şirwan perdeňde sözlen dutarym. UNESCO-nyň sanawyna ýazylan pederlerden miras galan dutarym. Şükür başyň ar namys diýip saýlanyp hatlyk sazyny çalan dutarym. Biz aýdym saz sunatyny öwrenmäne ahly şertler döredip berýän gahrman arkadaýymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýarys. Sag boljygym, sunat tälimine uly sünnükler arzuw edýäris. Wagtly döwür ýagty geljek. Ilham berýär kalbymyza, muqam bolýar sazlarymyza, aýdym bolýar dillerimize. Garaşsyzlyk gowanjymyz, betaraplyk boýsanjymyz, arka dagly serdarymyz, diýär ýaşlar dayanjymyz. Ýanglansyn aýdym sazymyz, şatlykdan dorsun kalbymyz, ähli aladaňyz üçin sag bolun arka dagymyz. Bahrawan çagalar ediden goşur. Gelin gepleşimiziň şu ýerine Asgabat binalar toplumynyň çagalar oýun meýdançasyny gedelenjeglen deň dostlarymyzyň biri bilen
tanışalyň. Men Asgabat şäheriniň 1-nji orta mekdebiniň 8-nji A sınıfynyň okuwçysy Mähri Muhammed. Men ingliz dili we himiýa derslerinden goşmaşa bilim alýaryn. Men bolsa indi size watanymyz wasp goşuklaryň birini aýdyp bereýin. Boluň mehman bugün biziň ýerlere, dähramyzda läler ýahan görersiň, haýran galyp şaglap akýan ýerlere güneşden paýalýan meýdan görersiň. Ak daňlary durşy bilen owazdyr, diňläne düzleri aýdymdyr sazdyr. Her göreniň güler ýüz hoşamaýsyzdyr. Bagtly ýyly ajap mekan görersiň. Ertirim ajapdyr, düýünden şu günden ilimde suw içer, göwün-göwünden awazanyň jana melhem suwundan her sinaňa müň bir derman görersiň. Döwletim bar, tutuş dünýä ýol açan, paýdagtym bar, älim içine nur saçan, arzuwlar içinde durmuşa geçen bu ajaýyp döwran görersiň. Bize okumaga, öwrenmäge, wagtymyzy şadýan geçirmäge ähli şertleri döredip berýän. Gahrman arka dağımyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sagortynlar aýdýarys. Köp sag boljugym, arzularyň hasyr bolsun. Gelecekde watanymyza gerekli ýaşlaryň biri bolup ýetişmegiňizi tüýsüregimizden arzu edýäris.
dünýä halklary dostdur dogonur. Öz oglun iýliňdir iýlerin gowsy. Newse uyma hak yol ömür dowamdyr. Ejizi gollamak pällerin gowsy. Eýsilmez güýç agzy berlik güýçdür. Enelerimiz başymyzyň täçidir. Bal süýjü ballanam bala süýjüdir. Başlaryň sypar ellerin gowsy. Dost bolgun sen ýeki gulak pil bilen. Bir iş tutsaň geňeşetkin iýil bilen. Sözleşerler şerin zaban dil bilen. Yüregiň dilidir dillerin gowsy. Mähriban şagalar ediden guşur. Gelin gepleşimiziň şu ýerine Asgabat binalar toplumyndaky şagalar oýun meýdançasyna oýnamana gelenjiklerimiziň biri bilen tanışalyň. Men Başkul Jumalyýew. Menem bu ýere oýnamana geldim. Ezeletip oýnadym bu ýerde. Kitap okaýan göwnüm açylýar. Tahyfasyndan many seçilýär. Mektepde, öýde dostumdyr kitap. Köp zatlar öwrenýär. Men onu okap, men aýtmagy hasam görýär. Watanymyzy wasf edip, aýdym-aýdasym gelýär. Güli oýnap, şantlanyp, aýdym-aýdasym gelýär. Gelin aýdym-aýdalyň, göwnümiz şat bolsun. Oy Bagtyýar watanymyz aýdym bolup ýaşasyn. Wagtymyzy şadyan geçirmäge, okamagy, öwrenmäge, ahli şertleri döredip berýän. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtýas. Köp sag boljugym. Geljekde ýerine ýetirjek aýdymlan hem belentden belent ýanglansyn. Şagalar oýun meýdançasynda bolsa wagtyny şadyan geçirmeňi tüýsüremizden arzu edýäris. Mähriban şagalar ediden guşur. Gepleşimiziň dowamynda size ýetirmek isleýänlerimiz şulardan ibaret. Biz size ýene bir ýoly berk jan saglyk okuwlaryňyzda üstünlik arzu edýäris. Bize okumany, öwrenmäni, ähli şertleri döretip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny arzulap, Bagtyyar çagalyk gepleşigimizi geçirip durýarys. Gepleşigi alyp bardy Asgabat şäheriniň ýöreýtüleşdirilen 30-njy orta mekdebiň okuwçysy Emir Balliýew. Gepleşigimiziň innik sanlaryny görüşýänçä hoş, sag bolun.